Salam edýdi watandaşlar, sagyryn oturan mysyňyz bagtdan paýly türkmen ilimide rowajlyklaryň, üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowaj bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen maşgalalar bir saçan daşyna jemleýän gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýar edýdiler. Mehriban watandaşlar, ýurdumyzda ahalteka atlarymyzyň şanyna uly bayramçylyk belenilýär. Türkmen halky hemişe de bedew watyna uly sarpa goýupdyr. Gözüniň görüji hasaplapdyr. Bedew bagtyň çögmesi diýär türkmenlerde. Ana şu bagty çögen maşgalalar bolsa, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna bagtly döwran sürýärler. Edýdi watandaşlar, biz gepleşigimizde adat taky bolşýaly, döwletli maşgalalarda mehmançylykda bolar. Biz bugünkü gepleşigimiziň aýratyn tapawutly ýerim atçynaslaryň maşgalasyna, döwletli maşgalasyna mehmançylykda. Inha biz öz dörüjülük toparmaz bilen Usat Feýz, halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň feýisi Derya Saparowyň döwletli ojagyna mehmançylyga geldik dörüjülük toparmaz bilen. Deryaga gaýrat medalynyň eýesi, bir näçe diplomlaryň, bir näçe bayraklaryň, şah sowgatlarynyň eýesi. Deryaga maşgalasy bilen ýakyndan tanyş bolmak biz üçin hem diýsen gyzykly. Mehriban watandaşlar, sözümiň başyna ýatladasym gelýär. Bu maşgalada bir näçe adamlar atçylyk bilen meşgullanýarlar. Hatta Deryaga 2 sany ogul perzendi çapyksy bar. Onuň gyzy, gelini veterinar Lukmany. Ýagny umuman aýdanmazda bu maşgalada bir ata bolan hormat sarpa has belentden diýip bilýär. Aslynda at hemişe-de türkmen üçin öz ýakyn hosarlarynyň biri bolupdyr. Aýratynam Deryaga bu aýdylan sözi ýakyndan gollar diýip düşünýär, sebäbi bütün ömrüni ykbalyny atçylyga bagşlady. Deryaga siziň maşgalaňyzda mehmançylykda bolýanlygymyzda ören şatlygymyzy aýdasymyz gelýär. Sağ olun. Siz hem hoş gelipsiňiz. Sağ olun. Deryaga maşgala agzalaryňyzyň ähsesi şuň bir saçak başyna şeýlemi? 3 sany perzendiňiz bar, ha? Indi özüňizi ýakyndan tanış edäýin olary. Maşgalamda 2 sany oglum çapky bar. Indi 2 sany gelinim bar. Bir gyzym bar. Ýan ýoldaşym bar. At tirigdiň ýoldaşy ogullar döwletiň başy diýen nesilden nesile geçip, asyrdan asyra geçip türkmeniň ahaltekaty 5000 ýyllygry özüne jemleýär. Şu ýaşap oturan ýerimiz hormatlar kadamynyň bize sowgat beren zalary ahal welaýatynyň Göktepe tarawynyň Häridek geňeşiniň awanyna owasy. Hormatlar kadamynyň atçylary üçin edýän uly tagallasy bir bagtly durmuşda bir ýaşadýar. Hormatlar kadamy merhum Usat çapsywalar, usat seýsler hem ýatlap bolaryň atlaryny köçelere dakýar. Atlar häzir soňky ýyrynda meýda bolýarlar. Ine çapy ýodasynyň orta gurpuna alyp gelýän gaýrat. Ine ol çapy ýodasynyň içine geçýär. Ine algyr bilen gaýratyň arasyndaky çekilişki forzatlary teýinlýär mehman ýerleşler. Toýçy märekäň şatlyk şowkuny bolsa alatmana göterilýär. Ine algyr bolsa öýüniň aýagyrsyň häzirim bir jigim goştman öňden gelmegini anamly dowam edýär. Şeýlelikde ol pellahana birinji bolup gelmegi de başarýar. Sagapdan başlaýyn ulu oglum Alham Saparow Türkmenistanyň Milli Sport Syýahatçylyk institutynyň 2-nji ýyl talibi gelini barna Mehri Cemal gelinimiz. Ine gyzym bar atxanamyzda veterinar Lukman bolup işleýär. Ýan ýoldaşym Maýa Saparowa ol hemden öz atxanamda kömekçi atmakar bolup ýanymda rahmet çekýär. Elbetde bir atçylyk maşgalasy bolmagy meňil paýysdalar. Hemişe gollaýanlar. Hemişe gollap dur. Ine bir çep kaptandan maşgasamyna 2 çoglum Iqbal Saparow Owa Hojak Üniversitetiniň tamamlap olam biz ustatlıkdan görkezip ber. Ine at üstünde oturan edber çapsywarlar öz atlaryny birneme gysýarlar. Ine tinlaň tomoş ediň. Toy günündäki şatlyk şowkun alatmana galýar. Ine şeýdem pellahana birinji bolup begenlik gelýär. Iqbal Saparowyň erkedýän begenligi ataýlarynam begendirdi. Ine onuň ýan ýoldaşy Aýgözel, olam ine bile Owa Hojak Üniversitetiniň veterinar Lukman fakültetini guturup lukmançylyk kärini dowam etdirýär. Talip deňduşlar bolýar-da bular. Ogluňyz bilen geliniňiz. 3 sanam agtyňyz bar. 3 sanam agtygym bar. Ol oglumyň ine ogluny Adylhan
Ene gaýrymdan bıraktığım var, onun adyna Ali Muhammed. Ene aqwalym bolsa AKV dilinde ýene atymyz var, şoň adyny daktyk AKV diýip. Ul oýnaklak gelýän akýal gyzyrak bolsa AKV. Gaýgyda hemde awadan ýen atlaryň netli. Ol Türkmenistanyň Goranmak ministrligine degişli. Onun feýti 3-nji derejeli feýt. Derýa Saparov, çapduary 3-nji derejeli çapduar Akbal Saparov. Maşgalaňyzda ogul gyzlaryňyzy kemale getirmekde aýratyn belläsim gele 2 sany ogul perzendiňiziň çapyklar bolup ýetişmeklerine siziň uly paýyňyz bar, ähmiýet berdiňiz öz maşgalaňyza. Indi siziň bir durmuşuňyzda bu ugra bolan töýü haçan dörätdi? Näme atçylyk kär asyrdan asyra geçip nesilden nesile geçip gelýär. Meniň öz kakam Gurwamra Saparov, oň özi Garra Tammar Saparaga diýerler. Ol bir atçylyk bilen meşgullan feýs bolan adam. Odan Saparyň kakasy bolýar Kerimhan diýipdirler. Olam şu at çapyp altyna wagtdyryp ýankyýalyk şu at bilen meşgullanyp özümiz arka gelen soň ýankyýalyk atlar ýigdiň ýollaşy ogullar döwletiň maşy diýe atym bar, ganatym bar diýe at biziň maşgalamyzyň bir bölegi bolup durýardy. Şu at sanaýyşyňyza görä 5 arka dowam edýär. 5 arka dowam edip gelýärdi. 3-nji belgidäki summar, ine täzädir. Summary görýäňiz, sen ýetir hemde nowullen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň ýokary gadyetine degişli. Onuň feýti 3-nji derejeli feýt. Derýa Saparov çapduary Akbal Saparov. Ünseriň ine de atlar ýoly düşdiler. Ine de bir toplum bolup ýoly şon atlar 1800 metrlik mendili kültürlä wuradylar. Ine şular ýaly jaýlarda, şular ýaly gowy athanalarda, şular ýaly eşretli durmuşda ýaşar diýip biziň pikirim edemdi. Çağalar bir elimde götürüp arzu ederdim de 2 sany bir çapky var ýetişdireýin diýip. Şoň üçin çağalara uly zähmet derejeleri gerek. Men şular üçin kän zähmetler çekip ýan ýollaşym bilen bile zähmet çekdim. Arzuňyzdan hasyl boldy. Arzuňyzdan hasyl boldy. Men atmarat diýipdir. Men iň bagtly adamlaryň özümi saýýan. 400 metrlik mendil indi bolsa atlaryň aýagy güýçlense gerek sebäbi çapywarlar atlar öderkine goý berýärler. Ine çapyk ödän dartyr gelýän ýigitlerimiz atlar bilen barha öňokturýarlar. Ine ýoluň içinden gelýän dowardakilem berekatlardan öňe okturmaga çalýar. Ine Şah Merdanam onun petleri ýalaklar diýden çekilişki fırsatlar dowam edýär. Ine diýinden tomurdyň mehmanilleşler Şah Merdanam dowardakilem arasynda ýiti görüş dowam edýär. Dowardakil ikinji dowardakil berekella. O ýoldaşym mene maýaňa mene kakalary, ejeleri öz atçylyk fermamyzda işläp zähmet çeken adam. Ine muň kakasyna bolsa Begmurad aga diýerler. Begmurad aga bolsa bize ýürüýti şol ýadyma düşýär. Ýa traktor hemmesini üpçün edip at saklajak bolan at torbadan garrar diýerdi. Türkmen ona iýim oty hökmen taýin etmeli. Ýani ýoldaşym maýa bilene çöl göçüp şeýdim. 2 sany oglum çapky var bolsa diýip şuma da mene aýlaglara çapyga gidip namına amakly gerinli. Inni olur şün ýollar, mendiller gaýtgalan ýaly görünse gerek. Ine de tarygyndan saýlanan atlar dogry ýola düşdiler. Ine de şatlyk şowguny göwünleri göterilen duýgur bedewler öz batlaryna bat goşýarlar. Dogry pel boldy. Häzirim öňüne at geçirmän tüýünüp ardyly pellahana golaýlak gelýär. Ol arany etlice açyp pellahanadan birinji bolup geçmegide başarýar. Özüm 71-nji ýylda doglan Faragd etrawynyň Şumatga Aşgabat Taýhan birleşiginde owada kakam feýs bolandan eline işledim. O ýerde bir gyrat bady, kanly kap diýip, odan soğuşu diýip birat bar. On ýürüýte Türkmenistanyň Azgant owasynyň ýürüýte kalhozymyz aty özgörüşdirmek üçin bäzin alk gidýärlerdi. 2 sany ata kakam öňem serediklerin şeýip Garadaşaýa owasynda ýaşap geçen Anna ogly kiçi diýe. Kakamyň halifasy bolup durýar Anna ogly kiçi. Şu öz ýaşaýan ýerimizem Awan Naif owasynyň Anna ogly kiçi köçesinde ýaşaýar. Görýärmi? Hemme ulu mertebedir ha bu ýerde ýaşamak. Bizim üçin kakam Gurwamra Saparov. Ene owada ýene atta seýdiýärler. Atta Saparovdan men kakam maňa uýan tutmany
Şu 7 ýaşymda ata mindirip akbata beren öz kakam köne atlar bolup duran bizim owamyzda. Ine şu Meleguş diýer, ýanky ýaragına Batman diýär adyna, Maýa diýip bara ýynnem göserak bolupdyr. Ondan soň bolsa men 84-nji ýyl bir 6-njy synpda okuýakam. Birinji men bärik getiren Aşgabatda köne atçylyk fermasy var. Ana şu matga ahaltek atçylyk sport toplumy, ana şu taýda Ustad Seyis, Ustad Şapky var, İlyaşulsy, İlmurat Agamuratyň ýerine kakam ýürüýär. Men öz iş tejribemi ösdürmek üçin şu taýda işe başladym. Onuň derýaga ýoksam siziň öz owaňyzda da belli awraýly taryhy atlar bolupdyr. Öz aňyrdan bir ata-baba dowam edýän arkaňyz bar ýürüýär. Atçynaslar maşgalasy bolup, onuň Saragatdan Aşgabatda getirenem at bolýar da. Hawa Saragatdan Aşgabatda getirenem at. Ana ondan soň men şu ýyl boýunça gidýän. Onuň aňarda da çapyp ýene bäri geldim. Ine şu birege zähmet çekip şeýdip bar İlmurat agam bilen kakam dostlaşýar. Hem dogany okuşýarlar. Şeýdi bolsaň meni İlmurat agamy getirýär. 1966-njy ýylda İlmurat Agamurad Faragda at çapmana barýar. Ana şu taýda bolsa güýçli çapkysy barlaryň biri Baba Anese Edip diýerler. Oňa ýöne Ata Hoja da diýerler. Kaka Agamuradov, Recep Agamuradov. Şonuň bilen bir hatarda merhum atçyna çapkysy barlara hormatlar kadamyny at goýýar, köçelere adındakya. Ana şeýdip 66-njy ýyldan bäri bir gatna bolup, öz paýtagtymyz bilen men özüm 84-nji ýylda atçap başladım, at minip başladım. Owamyzda hasyl bayram bellenip geçilýärdi. Şol hasyl bayramlarda ýençeme bayraklar, ýençeme Daýhan birleşikleriniň ulusy ýylaklaryna, uly bayraklaryna münasip boldum. Mine şonda çapan atlar mine Sultan, mine Dağbaşy, Bagbek, Alyur, Aksakal, Ýaşlyk, onuň Garnykap ikinji. Ondan soň bolsa Garagunur. Ondan şolar ýalaky atlar çap, men agdasan kän Gülnar, Gowher, Polat, ine final. Şolar ýalaky atlar çap. 90-njy ýyllarda, 91-nji ýyllarda men öz işim tejribemi güýçlendirýän häzirki Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Ahal Daýhan birleşiginiň merhum ýaşaýjy Seyisi Türkmenistanyň İlyaşulsy geldi Analyzyň eline 90-njy ýylda işe geldim. Hawa size bir köpçülükde bir atçynasyň arasynda Türkmenistanyň at gazanan atçynasy Türkmenistanyň İlyaşulsy Geldi Muhammed Analyzyň elinden çykdy diýip aýdýarlarda. Köp ýyllap şol Geldi agaň feýslen atlaryny çapypsyňyz siz Aşgabatda. Onuň ilk başdan şoň eline nähil işler ýerine ýetirip başladyňyz? İlk çapyk suwar bolýarmy, at bakar bolýarmy? Bu ýatlatdan ajaren, Çejen owasy var, Saragda bolay, hasyl bayramyny at ertýärdi. O da geldi adam aýlawlary ýürüýte bärdin ertiýär. Atertendan şeýt geldi adam dostlaşyp, käme owasynyň şeýsi bolan Bekmurat Muradow dostlaşyp geldi agaň eline 90-njy ýyllarda işe gelip, şoň eline kömek çat bakar bolup rahmet çekdim. Göni gelip seýsem bolup bonok çapsa var bolup bonok. Öwrenmeli könöklerimiziň aýsyýaly şagirt Halipadan ozdurmasa kär ýeter diýdi. Ondan şol Geldi Analyzyň feýslen nähil atlaryny çapdyňyz? Sebäbi men beýle sowal bermek bilen bir ýaşlar üçin hem gyzykly geçmişde awraýly taryhy atlar bolanna iz goýan bir ustad öňde barjy atlar bolan. Ýa, şu Geldi agaň eline işden döwrümde 1990-njy ýyllar, 91-nji ýyllar Goňşul diýen atyny çapdym. Ýaýla diýip bara dogry wad onu çapdym. Kanahat diýer, ýazmely, Aýjemal, näçe aýtsaň atçylykda bärden gaýdýar. Şeýdi bolsaň Geldi aga öz şeýçilik kärni geçirip, şu perzentlerim hem şoň geline öwrenip ýürüýte at eýerlemeni, at çapmany, mene gelinim bar, Maýa Saparow ýanymda. Bol hem şol atlara ot beremde, ýa suwa ýakanymda, ýa-da şol minik giderimizde bile aramyzda şeýdip işleşip Geldi aga bilen ysnaşykly rahmet çekdim. At bakmaga, ata seyretmäge geliniňiň başçyk ýa. Hawa başçyk ýa. Onuň oglaryňyz at feýsleýärlermi? Oglanlarym atam feýsleýär, atam çapýar. At bilen gürleşip bilýän adama feýsleýär. Aslında şykly bolmaly. Onda da türkmeniň ahalteke bedewi duýgur bolýar. Şu 3 wagtyna, 4 wagtyna sowa ýakylyp 3 wagtyna at iýmenýär, 4 wagtyna ot dökülýär, 2 wagtyna minilýär. Şu öz wagtyny bilip sagatlaýyn ýaly öz duýgur gapyny takyp dur.
Ha, şu Türkmenlerde aýdylýar esasan hem atçynatlardan eşitdim şu gurrungy at edýänçäň eýes it bolar diýär-de. Onuň ýa-ni öz maşgalaňyzyň siziň käriňizde, işiňizde düşünýänligini başaryp çykýanlygyny aýtdy da. Ýöne aslında şu atçynatdan maşgalasy bolmak aňsa da ma däl mükänni ýani hem aý gelinje siz üçin. Onuň bir ogullaryňyzy çapşygy deň hatarda bilelikde uğradýansyňyz öz ýollaşyňyz bilen bile. Olara ýagşy arzulaýansyňyz. Onuň siz şu aýlaw geçýän fursatyny öýde nähir duýguda oturýansyz. Çapy gitýär, minbere gitýärler ikisi. Şu öýde oturýan diýde men ýalançy bolar oglanlaryň at çapmak gününde. Iki ogluma ak pata berip dilegler edip ýany bilen bile aýlaw gitýän oglanlarym çapyga gidip gelýän jam koýarlyk edip bir-birini ýenmegini itler. Mana götürlýär. Ine duýgur bedewler boldy, öz aýgyrşlaryny hatda baatlanýarlar, ne nur bedewim. Diýdiniň kuwatyny artyrmaga çalışýar. Ine häzirem dowar bedew ýöňden gelmegini dowam etdirýär. Ine şeýlerde de pellagana birinji bolup dowar bedew bolýar. Iki oğluňyz bir wada bir çapyşykda gatnaşýan nöwürler bolýarmy? Hawa, hemişe de şu iki oğlum alhamdulillah oğlanlarım bir çapyda ikisiniň hem atlar deň düşýärdi. Şonda özümde bir gynançlyk fursat görýärdi şomaha. Şola ketim diýen ikisini bileýärmen. Herden bir çapy oýaraymalar. Men iki oğlum haýtdyna dilek etdim de maýtdy olarka diýip ahyrynda bir çykmaly da. Hawa. Ýarş bolýardy. Ülkerin mehraniyleşler, ine de atlar yol üstüler, yol bolsun oglanlar, ine de ikim uyatırlık mendil, şeydik yuvaş-yuvaştan kulturlar uğradı. Ine olar hadir birinci gerekte, Tomaşylyn öňünden aýla wer geçip barýarlar. Ine toýna ondan uçkun taçara diýen ajaýyp gedewler, bir-birinden ýannan bedewler. Ine göz arasyna dartyny forzatlary emele getirýän atlar häzir çapy ýodatyny öz borçly gedewer, şatlyk şowkuny alatmana göterýär. Ine tinlaryň tomatylyň mehmaniyleşler. Onuň genije siz ene elbetde ene üçin bir öz pernendiniň duýgusy ýakyn boly, ol nähilek bir duýguda gadyp bir aladalanýansyňyz. Onuň ýeňýän ogluňyza eýen belli, ýeňşine begenýän, gutlaýansyňyz. Ýeňilýän ogluňyza nähil maslahatlar, nähil bir pikirler berýäňiz. Oňa duýgudaşlyga bildirýänsiňiz. Duýgudaşlyk bildirýän ýöne diýen de men kämahal şu ikide diýen deňmeden orkestra nähil waka diýen. Döwür arguma da şol şu diýen bolaysa eger diýende hakat begençekde. Inni ýennamdan taýlýan bu mendille bu atlaryň haýdyna ýeňiş ýaranmalarga garador häzir aýna ýarsyň öňüni garador çekip gelýär. Turwaşdan ýany ýarsyň öňüni çeken garador häzirki pursatda hem beýlek atlara bermän pellagana birinji bolup gelmegde başarýar. Atçylykda aslında aýdylan atasykyň ataň tanama diýe. Şol çap barýan at, kanatly atlar ýaly görüp çykan soň barýan kyýalyk çapy gidende men özüm maslahat berýän. Diňe men öz seýisleýän atymy atkanaň atyny çapman biler, beýleki seýisleýän atlaryny hem çapýarlar. Ona diýmek seýis belli bir çapyk suwar üçin at seýisleýän okdan islenlik çapyk suwar üçin atyn seýisleýär. Ha. Oňa seýise bagly bolýarmy şol çapyk suwaryň şol aty çapmaklygy? Seýise bagly bolýar. Ha. Islenlik çapyk suwaryny berip bilýär. Istendik çap suwaryny bermeli, istendik çap suwary ýa-ni haýyp çapdyryp bilýär. Üçüncü belgidäki dor gödel. Karadağ hem de marallen atlaryň neslinden Türkmenistan Adalet Ministrligine degişli. Onuň seýidi Türkmenistanyň ussat Halifa çapsuwary Ilmurat Agamiradov, çapsuwary 2-nji derejeli çapsuwar Alham Safarow. 5-nji belgidäki ýarşa goşulýan Aýdere Karadaşa hem de Suraýdyn atlaryň neslinden ýaşulyň hojalygyny degişler. Onuň seýidi Türkmenistan atlygyny aşnady Bayramgelle Kaderew, çapsuwary 3-nji derejeli çapsuwar Akbal Safarow. Ülkerin mehraniyleşler, ine de bedewler ýoly düşdiler. Taýydyp aman ýelim, ine taýlama üçýär. Gataraplar 2400 metrlik mendili şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan gülperläp başladylar. Ýakyn günlerde şu Garador diýip bir garaky doratym bar, şonu çapdy bolyn. Ýanyna Akbal körpe bolmam ülker diýip bir at çapdy da. İkisi mi ödatyňyzmy? Seýisleýän atyňyzmy? Biri beýleki halifalaryň aty. Odan men öz seýisleýän atym ine Türkmenistanyň ýokarky haýatynyň şu Garador diýen atyny ýakyn günlerde ulagym Alham Safarow çapdy. Ine ýoluň ýeňäriniň gowragy ýyza galy.
Ine inni atların geliyen orunları ütkar mı kayadıra? O diyen ütkar paranok hadyram tinleşini diýär hadyram garador öňden gelmegini anam bilen alyp barýar. Garadorat diyen atım oldu diyenine Oğulmam saptına AKB deyip ne kasarağımız var. Yenlam, bunu aktıracağım adını AKB yanap. Şoň üçin aktım. Yani Kara Ferhat AKB'nin dengine yetmege çalışýar. Şeýle görnüşler diýilýär, AKB bilen Kara Ferhat'ın arasında dartynly portatlar emele geläjek ýaly. Çapyan çapyk var hökmäni suratda seyisden näil çapaýyn diýip soraýar. Maslahat soraýardy. Seyis aty seyislep, şoň ýaşa taýynlap aty eýerlep çapyk waryň ýanyna erdi. Çapyk warym şonu hepden içinde iki gerek bizde güýçli daruwlar bolýar, daruw diýilýär türgünüşke adyna. Hökmen çapyan çapyk war hepden içinde şonu aty çapyp barlak görmeli. Uzak mendiler nähilek ýagdaýda käýatne turulu bolýar, turulu bolanyna gasadan çykanyň öňüne çekip gidýärdi. Onun eýýany näni Kara Gyram geldi, näni Kara Gyram ýödüniň aýgyrsyny baatlandyryp, Kara Dorun deňine ýetmäge çalışýar. Hem soňu bolmaýar. Käýatnyň öňüne çekip ene şu soňky 500 metr we ane bizim bir belli bir jurnalistimiz var, Anna Bayram Paýaýew. Ana şol atlaryna dogry ýola düşdiler diýe. Atlar häzir soňky öwürme golaýlak gelýärler. Ine de soňky öwürüm, ine de atlar soňky öwürümden dogry ýola düşdiler. Şamany ýugurukdan saýlayan mendiller diýe şu taýda bar. At barjasyny hereketine diýer. Ine de talgyndan taýlanýan atlar öz arasynda dartgyny portatlar emele getirýärler. Ine Kara Dor bilen Kara Gyram arasyndaky çekeleşki portatlar. Çapyk warym 50 götürüm kömek berýär. O men ýerde ýaklar gyýgarýa, doratymda, gyýratym, ay melatymda, jerenatym diýip bar. Yani Kara Dor çapyk ödedin içinden alyp ýöňe hatda gokturlýar. Ine ol beýlekatlardan bir näme aran açyp ardyly kellahana golaýlak gelýär. Şo gelişinde tüýnüp kellahanadan birinji bolup geçmekde başarýar. Atyň diýdin nakyna malmally ýa. Hawa atyň diýdin nakyna malmally. Şeýde bolsaň bar ýankyýalak at odup gelýär. Soňky 500 metrde kowlum çapanyny aýdyp goýberýän. Ol men öz atym çapmasa doňa da diýen sere sagrak bol, onuň ýeňirrak ýerinden ýolaş hormatlar kadamy gaýry döwletlerden ýörýär. Dünýä uluryna gawat gelýän aýlawda politret düşegi bar. Politret düşeginiň edýän kömegi atyň aýagyny awa saklamak. Onun derýaga siz şol çapyşyklary, aýlawlar synlanyňyzy öňkü öz oglanyk döwrüňizde çapan wagtlaryňyz bilen deňişdirýäňizmi? Oňulyň ma deňişdirýär bolman şu hormatlar kadamy çyn ýöregimden sag bolsun aýdýanym. Birinjiden şu palçyk bolany, hem daş bolany, hem atyň tiýligini beýgeltýär. At toýnokdan diýerde oň oklayan, tozaňy oklayan ýene öň köýün aýlarda at çaparýalan bolanokdy. Hawa. Şu mahal bolsa belli yer bilen gök ýalşan göterimligi. Bir zady belläsim gelýär derýaga şu çapyk suwarlar haçanna atyň üstüne minip çapyşga başlanlaryna on daşyndan synlamak juda lezzetli. Oňdyňa bir atyň üstündäki erke diýen tilsimlerini synlamaklyk däl, atyň özüni alyp başyny synlamaklyk däl. Duruşyna şol gözellik bolup görnýärdi. Sebäbi çapyk suwarlar hem dünýä ölümlerine gawat giýen libaslar giýerler. Öňler men ejemizden kakamyzdan eşdiýärdik şu çapyk suwarlaryň giýen eşikler hem talaba laýyk däl, hatda rezin ädikde çapýan ekenler. Şu döwürlerden şaýady boldum, hormatlar kadamynyň tagallasy bilen Türkmen Atlar Döwlet Birleşigi diýen birleşigem hormatlar kadamy döredip berdi. Aty syn sypatyna şoň münweriň öňünden geçinçe şoňa seyis jogap ger. Şoňa ýöret eşikleri bar adaýdarymyzda şolaryň eşikleri ýürüýte ýankyýalyk ädiklerini özümizden ýene ýankyýalyk oruň eşikleri hem ýa kellelerine giýen çap suwaryň içini gorap durýan ýürüýte goraýjy enzam bar. Dünýä ülgüleri ne gawat gelýän ýürüýte şol goraýjy esbaplar, eýerler biziň öz athanamyzda bar. Ýaşy öňünü köpetde çekýär. İkinji bolup kemer, üçünji bolup mine gerçek barýar. Ine de atlar dogry ýolda, han görelýän soňky 400 metrlik mendille näýlek netijeler bilen jan köýürleri begendirerkä, tinlalyň tomoş ediliň çapy ýodadyň içinden alyp köpetde gelýär. Çapy ýodadyň ortarak görüpden alyp bolsa kemer gelýär. Ine diýden dartly portatlar, saatlyk şowhun alatmany göterilýär. Derýa men size şeýler aksawal bilen ýüzlenetim gelýär. Egerde at ýaryşda ýeňilse ol seýsin günäsimi ýa çapyk suwaryň günäsimi? Kim nesibeli bolsa şoladyr, kimiň nesibesinde bolsa. Kim şakkyny, kim çalasyny diýenmada, at çapjak bolsaň, seýsin ýöregi, çapyk suwaryň ýöregi, atyň ýöregi bir bolmaly. Maňa şunu ýankyýar halipam geldi Muhammed Anal Femaydiýa, Kakam Amaydiýa,
halipalardan eşitişim. Bizim şolara eğerip, yani şolar at yanışı vurak qalsa çapık vardan bolýar. Yanlış. Ya bolmanna atem güçlü bolýar. O zaman at bilen kısarak yaşa koşulsa at ozýar. Yankıyalak belläp geçim bilýär. Olam qyýy naçar bolýar. Attanyp öwrenmäge zat çok Attanyp bolýar. öwrenmäge zat kän. Yankyýaly näme kısarak bilen at ine şu 3 ýaşyna çelli kısaraklar çapýar. 2 ýaşyna kulan bolýar. O zaman at bolsa şu 7-8 ýaşyna çelli çapýar. Ağraçyp ozyk gelýän at soňky gezek 6-njy 7-nji geçde 18 münäs bolýar. Onun derýa siz öz atyňyzyň ýeňjegini öňünden bilýäňizmi? Sebäbi her kim öz awra üçin, öz atynyň ýeňişi üçin o seýsleýärdi. Onun bir näçe seýslerin, halipa seýslerin seýslen atlar şo ýarşa çykýar. Onun siz tejribeňiz boýunça şonu öňünden bilip bilýäňizmi? Atın 2 kili seýslenişi bolýar. Seýs aty minip seýslese bir başga. Seýs şok iş bölüp berýärdi. 2 ýaşary bar, 3 ýaşary bar, 4 we uly ýaşar atlar diýip 3 bölege bölünýär. Odan 2 ýaşaryň etmeli işi var, 3 ýaşar atlaryň etmeli işi var. 2000-2400 metr ararakdan güýçli ýaşarlar diýip aýdýarlar. Şo mendile aýratyn bolýar. Odan sen şo mendile görä at seýslemeli bolýar. Mendil uzasa oň iýminem, seredilşinem şonu ütgetmeli bolýar. Bilýär, he atsyny ýankyýal diýler, ay planyň ogulya çapyljak at diýerli. Körpe oglum azyrak, has ynjyk. At çapan adam, at sereden adam. Men bir tarapyndan seredýärmi, oň özü gelip mene plan at süpürmeli, plan etmeli. O zaman Allah'ım var, Allah'ım olsa sen plan atyň demi ýapyk, şo çapyk suwary mindirip şoň deminiň açykdygyny bilmeli. O zaman ýanymyzda kömek çatbakarlar bolýar. Şo kömek çatbakarlar üýşip 5-6-7 sany bolup at minýär, men özüm şular bile 2 wagtyna ýerden öýlen at minilýärdi. Arasında diýerim, Alham, sen oturuversene kaka, men özüm ederim, men bara diye. O zaman ben ondan maraka yarım uğra diýän oglumy sinlah görýän daşyndan, ikisinem, okuryp seredik görýän, şu işimi nähäl ýerine ýetirýär diýip, nähäl oturýar. Ona geljekde öz ýoluňyzy ynanyp bilýäňizmi olar? O men bara bir bahtly günleriň birinde ýaşaýan, oňanlarym 2 çapsy bar ogul ýetişdirdim. Bahtlanlar ýalar nä nur bedewim, diýdiniň kuwatyny artyrmaga çalışýar, ene häziren dowar bedew. Öňden gelmegini dowam etdirýär, ene şeýlerde de pellagana birinji bolup dowar bedew bolýar. Şu pursatda ıqbal bilen ilhama ýüzlenesimiz gelýär. Şu çapyk suwarlaryň arasyna bir çapyk suwarlaryň derejesi kesgitlenilýär-de. Belli bir wagtdan soň oň gazanan ýeňişlerine görä. Endi siz näçinji derejeli çapyk suwarlara degişli bolýaňyz? Täzelikde 2-nji derejeli çapyk suwardym. Ya geçen ýarşdan beýlägem 1-nji dereje berdiler. Ha, endi siz 1-nji derejeli çapyk suwar. 1-nji derejeli çapyk suwar almak üçin şu kefitli almaly baýraklary bolýar. O dowsandan hasapda, şaher paýlary hasapda, onuň ussat çapyk suwary bolýar. Turwaşdan adal bolýanym, ýoluň agramly bölegini dor tekil ikinji ýöňdeligi ellen bermedi. Bu elbetde guwançly, guwandyrjy ýagdaý. 3-nji derejeli teýip Derýa Taparowyň ýarşy taýýarlan dor tekil ikinji diýen doraty garadan endi aýlaryň netli bugunky toý gününi öz ýeňişini bayram edýär. Ene Erjepiň hojalygyna degişli bolan dor tekil ikinji ýoluň içinden alyp barga öňe okturlayan pursatlaryny gaýtadan tiň edýärdiňiz. Ene tiňläň tomaşa ediň mehriban illeşler. Eniňiz näçinji derejeli çapyk? Ene meniň jigim Iqbal Saparow, mene
3-nji derejeli netipada tiýdi wagtdan hem 2-nji derece berilýär. Eýem golaýla ýa Golaýla, derejesine ýa, ha. Indi siz neçe ýyldan beri çapyşyga gatnaşýaňyz? At çapýaňyz. 1-nji sinipden beri atyň üstünde şu çapyk gelýän. Çapyşyk wagtyna, çapyşyk döwründe iň dartgynly pursat nähil ýagdaýda bolup geçýär? Özüne öpde çapyk suwarlary bolýar. Ine men özüm ýaş, o da o wagtlarken tejribe ýok. Ine ondan mundan görüp öwrenýän. Ine kakamda öwredýär. Ondan özüň düşýäňde. Hawa. Galyp görýän, ýanys galyp görýän, odup görýän, onuň otsaňa işiňe höwesli bolýar. Edber Çapfuar Ilham Tapar ve Dordakil ikinci bilen görýän ene bir ýödüniň tätin aýagalşy bilen, tätin aýagurşy bilen göňülleri şad edýän Dordakil ikinjini çapy ýodatyny görýän. Ene atlar ýola düşýärler. 3200 metrlik mendil kulturlan gorady. Husuňyz basylan döwürler özüňiz näil alyp çykýaňyz? Yıkılan uğraştan doymaz diye. Könelerimiz. Ondan ýanys galsam ýene şo ötürgenleşim bilen dowam edýän ejem kakam zat goltku berýär ýanymda. Dalvedew çapýan çapyar entegem. Dalvedew öderkine goý bermeýän ýaly ýöne şeýle de boldy. Dalvedew öňokturlýa. Onuň ýerýanyň Dordakil ikinji bar ýa. Dordakil ikinji bilen Dalvedew arasyna ýeti göreş, hatda dartgynly pursatlar bilen göreni haýrana goýar. Geljekde de adamyňyz ýerine gowuşsun. Siziň öz seýsleýän atlaryňyz, meselem bir ýaňy bir başlan seýs uğrundan başlan atlaryňyz çapyşyga gatnaşýarmy? Seýsep ören taýym 2019-njy ýylyň maý aýyna çap başlaýar. Şonu onuň ýaşy ýetginjek çapyk suwarlar dowum bolja özüne bir ykjamja bolsa, ana şonu özümiz gurulşyp öňünden alalaşyp minne. Indi öňünden netleýän çapyk suwaryň bolýarmy? Öňünden netleýän çapyk suwarym bar. Ol kakyň çapdyrýan çapyk suwarlarmy? Ya özüň başga bir gözüňe tutýan çapyk suwarlaryň bolýarmy? O kakymyň çapdyrýan çapyk suwarlary. Onu siz näme-de bolsa öz iniňizden ulyda, tejribeňizden biraz köpürek iniňizde garanna. Onuň iniňiziň çapyşygyna da baha berýäňizmi? O inimizin bir evimizin ýalňyşymyzy baýerine özümüz aýdýas. Birinji gün zat video şekilde de görýäs, näil atyň üstünde oturýas, nirde ýalňyşlyk edipdir atdy. Nirde garsakda innik sapar şon düzedýäs. Turgenleşikde düzedik görýäs. Bir gedem beýdip çapyk görsek, bir gedem gaçyp çapyk görýäs, öňe düşüp. Onda bir gedem öňe düşüp galanmasak, ýygyna oturup çapyk görýäs. Indi çapyk suwar boljak bolsaň, agram derejeňe de üns bermeli bolýansyň. Suwar, ogo agram derejesi şu 58-55 ýöne özümiz enerjigim 51 kilo, özüm 53 kilo. Şol kireden hiç il ütgäňiz ýokmy? Agram derejeden. Yo ütgämiz ýok. Käbir çapyklar bar, 58-59. Hani atyň çapýan atyňa bagly, pelle çapyda ýarışda 2800 at bolsa, derejeň bolsa 59 kilode gitmeli. Kilometr dolup gidýär. Ene bir toplum bolup barýan atlar häzir birinji gajakda tomaşylaryň öňlerinden aýla görüp geçýärlerine turwaşdan ýalwan ýokturlýar. Ene toýnagyndan uçkun saçaradýan nurana bedewler häzir çapy ýodatyna bedew berip toýçy merakanyň şatlyk şowkuny artdyrýar. Ne häzirki pursatlarda şu mahal bedew seýden tolunýan bolsa gerek. Indi sen şu wagtdan pikir edýäňmi, näçe ýaşa çenli çapyk suwar bolar we ondan soň pikirim ütgödürnip? 40 ýaşa çap bilýän, ýöne men ýene wagtyň 25, 22 ýaşdan 30 ýaş aralyga çende men ýene wagtyň öz buňyň ýetýän wagty, soň 40 ýaşyna çap bolýar, 40dan soň çap bolýar, soň halypa çapylara çykyp bolýar. Ana soň ýoşuk bilen seýis bolup gidýär. Alham ine siziň ikiňiz çapyk suwar ýöne agzak geçmeli, kakaňyz derýaga da öň ýaş wagty çapyk suwar bolan. Onuň maşgalada 3 tane çapyk suwar alal şu wagt. Bir gappa garşylykly pikir bolýarmy, döreýän ýagdaýlar bolýarmy? Aýlaw pursatyna ýa bolmasa iş pursatyna, turgenleşik pursatlaryna. O turgenleşik pursatlaryna bolýar. Turgenleşik pursatlaryny özüň atyň barlak görýän şum ýarışda. Ondan çapyda da seýsiň aýdýan zady bar, çapyk suwar seýsa atyň näl çapaýyn ýa mysal üçin öz kakymdan sonra ýa näl çapaýyn diýip, ne kakym plan etip çap, oglum plan ýerde gatal plan ýerde tutup otur eýdi. Ondan kän gyssama diýen ýerleri bolýar. Ondan gysdan çykanmyzda seýsiň diýen çapy bolana. Sebäbi 12 san seýsiň at çapanyna herki bir kellede çapýar. Ýa namyna amakly ýerine bolar öýt.
fizaki kuvvetlerini barka arttırıyorlar. Yine kaplanım, yon hatara koşulmaya çalışıyor. Yine tiyinleşimiz yani hadirim, Pehlivan öňden gelmegini dowam edýär. Yine onun deňine boldy. Gammar var ýar. Yine 3-nji bolum doğrunan gelýär. Start berilenne çapyk suwaryň özi aljaranly hem torguny kıssanyp barmalylar. Seyfing diýen zat bolanak, käbir çapyklarda. Ona çapyk suwaryň özi çapyk ýasap düzük gitmeli bolýar. Ana şonu ýarak pursatlar bolýar. Ona çapyk suwaryň özi başaryp çykmaly. Begenler sana seyf begen ýa. Ana käbir seyfler bar, seyfiň aýdan etip çapmaýan moýun gelip aýtmaly. Seyfa seň şular ýaly diýen çapyň bolmady. Onu inni ködem öd ýalňyşyň ödüň düdedýän. Gammar bilen doğrunanyň arasyna çekeleşke fırsatlar emele gelýär. Olar çapy ödüň taşyndan paraýy wagtyrlýarlar. Ine atlar dogry ýola düşdiler. Ine dogry ýola düşen atlaryň toýnanan uçgun fırsatlaryň fırsatlaryna tiýine diýerdi. Näme doğrunan alyp gorady. Doğrunan ine toýun saatlyk şowkun boldy alatmana göterilýär. Ine kellehana bolda tanıjy metrler bar. Doğrunan bolda badyny goşutman kellehanadan birinji bolup geçmegde başarýar. Karşıdaşym moýla 2 tane karşıdaşym. On şolong öňkü aýratyn çapan çapuglaryny görýän. Haýfat niýde öwrenýän şol olong tilsimini öwrenýän, niýde basýan, niýde gatalýan, niýde peselýän. Onuň şolatlary öwrenip türgenleşikde ödüm şoň edip görýän. At şoňa taýnap onuň seyf bilen çapyk suwar ödeden agdy birleşip atlar ýarşy goşulýar, ýazgy bolýar. Ýazgydan oň seyfiň özi ýazýan onuň çapyk hepdesinde de yumurtkosy diýdi, ýagy diýdi, balzady diýdi. Şu ata berilýän zatlar käsir zat atyň biraz agdy kesilýär. Dem agyr bolmadygy üçin şol edilýär. At sapçak bolsaň karşydaşyň tanamaly. Şu kısa gyrende 12 sanat girýär, sen şoň ýaşdaşyň tanamaly. Haýsy sen bilen bilerek gitjek, haýsy soňrak görejek. Ozaň şu çapyk suwar ýankyýar kısa aňa açylan soň alham belläk geçýäri. Diňe şol ýankyýar öz karşydaşyňy garawlak gitmeli. Inni ýagdaýlar näil bolarka? Inni dartynly, çekeleşikli fırsatlar emele gelse gerek. Sebäbine bir-birine tapawutlandyryp bolmaýan ya 3 ýaşar atlar. Inni aýag urşun baatlandyrýan Bagtyarym eň okturulmagy çalşýar. Bagtyarym albogrody. Näni Bagtyar bilen Adweň arasyndaky ýetibätleşik dowam edýär. Näni Bagtyar an görülüň kellehana tanjy metrler bar. Bagtyar Adwe Ferhat. Ine atlar şeýleri tertipde pellehandan geçýärler. Çapyar, Alham, Saparow, Bagtyar bilen bir hawadan demally diýilgen bolýar. Şu pursatda men aqwala ýüzlenesim gelýär. Derýaga ol siziň körp ogluňyz, olam çapyk suwar, ýagny şu siziň öýüňizde diýwarlaryň ýüzünde de diňe Alham bilen aqwalyň suratlary bar. Bularyň bir çapyşykda gazanan ýeňişleri, ýörüte serge dilik goýulan siziň öýüňizde. Aqwal sen özüň näçe ýaşdan başladyň çapyşyga? Uman at minip näçe ýaşdan başladyň? Birinji sinpa gitmäk, bir ýyl öňňä at minip başladym. Kakam eline atmen öwrendim. Soňra 500 metr aralykda çapy bolanna kiçilen içinde, şolaň içinde ozwam gördük, galwam gördük şeýdip. Kilesanmyz galýança 50 kilo barýança kiçilerde çapyp gezdik de. Görünler näile bolarka? Ine diýsen dartyny fırsatlar bilen öňe okturulýan atlar diýsen inni nowul ýarşyň öňüne geçýär. Nowul inäni beýlekatlardan aran açyp kellehana birinji bolup gelmegde başarýar. Berekella nowul çapwary 3-nji derejeli çapwar Aqbal Saparow. Türkmenow Hoca Üniversitetiniň veterinarlyk fakultetiniň atçylyk hünerini tamamladym. Geliniňiz hem şol okapdyr. O gelim bolsa veterinarlyk fakultetiniň mallarçylyk hünerini tamamladym. Men bolsa atçylyk hünerini tamamladym. Öňüni alçep çekmegine dowam edýär. Merhaba hemde kametanyň netli. Ýa-da Türkmen Üniversitetiniň alçepi, oňa bolsa şol üniversitetiň talebi Aqbal Saparow erkedýär. Öz okuyan, ýokary okuw mekdebiniň atyny çapýan Aqbal alçep bilen soňky ýurumdan dogry ýol üstüne beýlekatlaryň gözlerini aýagurşyny batlandyryp öwrediler. Näni ýagdaýlar üýtgärmike ýok, entegem ýagdaý üýtgän ýok.
alçep çapı yodadynyň içinden alyp ardylyp yellahana goşlar kimin yerläp uçup barýar. Ene alçep enne onun beňine kontrol etmäge çalyşýar. Ýok, soňky metrlerde de alçep beýleki atlara ter bermedi. Atty göreniňizde kiçikäňiz we şu wagtky ýagdaýda nähir duýgular başdan geçirýäňiz? At men üçin ul mertebe atmaga bagyt berdi. Atsyz meni öldürmüşme gözüme ýetirmek. Günüň dowamyna näçe wagtyna turganlaşýar? 2 wagtyna. Ýerden ul turganlaşyp bolýar. Öýlen ondan gyýyska turganlaşyp bolýar ýerden daňdan 4-üň ýarlaryna 4. Ol günleki durmuşda şeýle. Günne şowra gün gaýtalanıp durýar. Ýöne ýarış ýakynlan pursatlaryna özüňiz nähir turganlaşdyrýaňyz? Ýarış ýakynlan pursatda at bilen bile turganlaşyp geçeňde atyň ödem duýgury bolup, şo çapyga girip at ödem duýup başlaýar, atyň öde duýgury bolýar. Bir kun alany atyň öde duýýar. Çapyga gitseňe. Çapyga gitmeden öň iýmerlerine köpat iýegen bolýar, köpat iýman özüni seýsýär. Atlar soňky öwrümden dogry ýol düşýärler. Inni ýagdaý nähil bolarka, dinläliň tomaş edeliň atlaryň aýag uçun kefiýetliň soňky 400 metrlik menzil gurgun bilen gadamhanyň arasyna ýitip öreş häzirem dowam edýär. Ýoluň içinden alyp gadamhan gelýär. Onuň gapdalyndan gurgun gadamhan gurgun. Olar şeýle tertipli pellahandan geçip. Derýaga halipa çapyk suwarlaryň arasynda şeýle aýdylýan jümle bar. Her bir seýsiň bagtyna bir at dörärmiş diýýärdi. Meňem bagtyma bara diýlen hakyky men gorlaýar, meňem bagtymana dörtekil 2 diýen garaky dorat. Ine häzirem dörtekil 2-nji öňdeligi 50'ler män gelýär. Ol şeýle pursat ahyryna çeni taklasa, onu oňa ýeňiş belki de ýaran bolar. Gelim bilim atlalyp tabir edeliň. Soňky metrlerde atlaryň aýag uruşlary nä derejeden goporka. Ine häzirem görşüňiz ýaly dörtekil 2-nji öňden gelmegini dowam etdirýär. Atlar soňky öwrümde peýda bolýarlar. Ine de dogry ýol üçin atlar öz aýag uruşlaryny hatda batlandyrdylar. Ine Edwer Çapkuwar Alham Taparow dörtekil 2-nji bilen ýöňe okturlyk gelýär. Ine ol arany epesli açyp pellahana gelýär. Berekella dörtekil, berekella Alham, berekella. Yer wakaly ýene alkem tabir edeliň nähilek netijeler bilen hana gelerkä. Berekella dörtekil, berekella ine ol şeýle oňat netije bilenim pellahana birinji bolup geçmek waçar. Hemme seýitleriň bayram bellidir, ýaly Ilmurat Agamrat, ýaly Ustazy Atşynas merhum Gerlan Alifin ýaly menne de bolsa diýip arzu edýärdim. Menem haçan şuň ýaly şöhratly ýennamata ýeterkäm diýip arzu edýär. Osaň saňa bar seýis boldun, sen indi at seýsä berdiýen adam ýok atçylykda. Kän dähmetler çekmeli, kän aladalar etmeli. Esasen seýsiň mara şol gamgyn bolýan ýeri atyň şäht açyk bolman şoň seýsiň öz ýanky işläsem kesilýär. Dörtekil 2 diýen at taýlykdan elme geldi. Iki şowrum Aqbal Saparowa minirdim. Dörtekillen atym ençeme hormatlar kadam şaher paýna münasip boldy. Soňra Alham Çapyn eýbertel 2 ýaşynda eýberteleke bayragyna münasip boldy şol göçme Kuba galan onu öňýän dörtekillen atym çapdy. Halkara halkatçylyk sport toplumuna. Dörtekil 2-nji Karadem hemde aýlaryň mesli. Ine çapy ýodasynyň mendillerini demine dartyp gelýän dörtekil barha aran açmagy çalyşýar. Dörtekil 2-nji Finland tomoş edin Türkmen toprağına östürilip yetiştirilen ajaýyp behişli bedewler. Ine de dörtekil 2-nji pellahana 1-nji bolup gelmegi de başarýar. Şonda arzu ederdim menne bir eýber telek edip Türkmeniň ahal tekatynyň uğurol eýber telek 17 san uğurwa. Şol uğurun adyna da bayrak goýulýar eýber telek edip. Şonu bara çağalymdan arzu ederdim. Agdar ýerdim şonu. Çağa kamam. Birden şo bayraga men eýber telek bayragyny Alham Saparow oglum erketdi. Menem şon ýaşy taýynladım. Ozdy bolýan. Ozan wagty agladym. Häzirem görşüňiz ýa dörtekil. Berekella dörtekil. Ýagny 2011-nji ýylda eýberdi teleka bayragyna Orazurdyýyň hojalygyna degişli bolan dörtekil 2-nji diýen at eýe çykýar. Odan tolgundum dağdan
Hem şoň ozup ýerine gelen soň onu ýankyýar gödökçüler üçin, hünärmenler üçin ýöri agramdan çekmeli. Indi aladam şoň agram ýetdi diýenler. Oda ýankyýar agram ýetip şeýdi bana, şeýdi doğru tekil diýen atdan ençemegelek şahser paýlaryny aldym. Goňjora bayragyny aldym. Hormatlar kadamynyň şahser paýlaryny, Türkmenistanyň göçme hubuklaryny. Yani doýduň deňine doğru tekil ikinji ýetýär. Hatda doğru tekil ikinjini ýaşyň öňüne de geçýär. Yılan ikinci orna vardı. Yani yılan ikinci bilen doğru tekil ikincinin arasında yiti görüş başlanıyor. Ne hadir yine de doğru tekil ikinci yönden parmağını devam ettiriyor. Yani alhamam doğru tekil ikincini bir neme kıssa uğradı. İkinci orna dalvede vardı. Yılan ikinci, üçüncü orna vardı. Yeniş dördüncü orna vardı. Yine görsüňiz ýaly häzirim doğru tekip ikinji ýaşyň öňüni çekmegini dowam etdirýär. Yine ol barha soňky öwürmek bolýar, ine de soňky öwürüm, ine de dogry ýol, ine de göçme kuba gurnaky bäsleşik Türkmen atlary döwlet birleşiginiň göçme kubagyny şeýle bulatlaryň haýsy münasip bolarka, ony diňe soňky metrler kesipleşe gerek. Ine de doğru tekip ikinji çapy ýodadyň 300'den alyp barha öňe okdurlýar. Yine doğru tekil ikinci. Doğru tekil ikinci berekella. Häzirki döwürde näçe san at seýisleýär ýa bolmasa belli bir seýisçi, halipa seýisçiler, pudag edaralaryna matlary seýisleýärler-de. Hawa men şuma özümine esasy seýisleýän atym halkara haltykatçylyk sport toplumy seýisi bolup gidýän, oň gapdandan ýörütüne bir ýokary kaziýetleriniň beýleki edaralaryna matlaryna gapdandan gollaw berip ýaşa taýynlaýar. Ýekete gyz perdendiňiz was. Olam şu atçylyk uruny saýlapdyr. Hawa ola mene Aknur sapar. Oňa siz sebäp boldyňyz näme özü isledim? Aknur'un öz jogap beraýsyn gyzym. Menem kiçiligimden ejemden galman jan koýarlyk etýän, jeglerime kakamyň feýslen atlaryna jan koýarlyk etýän. Biziň maşgalamyz atçylyk bilen bagrymyz badaşan bolan soň, menem şu atçylyk içinde öz işme dowam etdirmek arzu etýärdim. Şol arzuwma da yetdim. Şol arzuwma da sebäp bolan kakam bilen ejem. Häzirki wagtda sen atçylyk sport toplumyna zähmet çekýän, ha? Hawa. Kömekçi malukmany bolup zähmet çekýän. Biziň esasy maksadymyz ahal teke bedewlerimizi köpertmek, saglyklaryny goramak. Şeýle de çapy günlerinde uzagara ýarşylar bolýar. Şonna atlarymyzyň saglyk ýagdaýyna seredip uğratmak, çapyk gelen soň saglygyna seretmek biziň borçymyz bolup durýar. Hawa, siz umuman aýdanyňyzda tutuş atçylyk sport toplumynyň atlaryna şeýle garaýaňyz. Indi maşgalaňyzyň atlary bolýar, ýa bolmasa kakam, dogunlaň, jigleň seýisleýän ýa-da olaryň çapýan atlary bolýar. Şol atlara seretmekde, şolaryň saglygyna bir üns bermekden aladalanýan pursatlaryň köp bolýarmy? Kakamyň athanasyna barýan, ola atlara aýlanyp çykýan. Onuň her bir atlar bolýar, ýüzi salyk bolýar, imin otuny wagtyna alanyp kakamdan soraýan. Şulat wagtyna imin otun suwuny alýarmy? Nähir ýüzi salygyrak görünýär diýsem, ýagdaýyny düşünürýär-de. Onuň eýen biz şol bedewimizde seretmek biziň elimizde bolýar. Gyzymyň bellek kesýäli atyň ýüzi salyk bolanyň işi köp bolsa-da ýagdaýrak bolýar. O hökmeni suratdan gyzym maňa gapdan kömek berip durýar-da. Şoň atyny gyzgynyny barlamaly ýa saglygyny barlap durýar-da. Hatta şol at bilen baglanşykly işler alyp barýan adamlar üçin şu ýerde bir näçe şertler dörediler. Ýene bir ýerde gaýtaratym gelýär. Ahal welaýatynyň Göktepe tarawynyň Awa Naýfowasyň Kärdek geňişiniň ýaşaýjy Şulowada biziňine jaýlar, ine biziň saglyk nokodu bar, ine çağalar bagy bar, ýürüýteni çağalarymyz okup bilenmeler ýaly mektepler bar, ýürüýte sewda dukanymyz bar. Golaýa meniň begenmeli, gowanmaly ýerimize mene gapdalmyz iş ýerimiz. Ýürüýte biziňine hormatlar kadamyz 600 orunluk athana berdi. Bu ýerdäki ýaşaş jaýlarda duruşuny atçynaslaryň maşgalalary ýaşaýarlar. Birek bilen bir ýakyn gatnaşykda da bolýansyňyz. Hawa birek ýakyn gatnaşykda bolýasyň, seýsa gözüň aýdyň diýip aty çyksa birek gotlaşyp, çaý başynda maksat edip begenşip birege gollaw berýär. Arkadağım atlansa ahanına, alkışlar koşulur şöhra şanına. Toy götürüp bir karar diyarıma,
şoly aýlawym şanly bolsun mertebeli bayrağım kutlu bolsun dünýä dolan bayramyň bagtym olup kanatlan bedew seyranymda sehledim dişdim bar turamyzy keşfim bar bagtym olup kanatlan bedew seyranymda sehledim dişdim bar turamyzy keşfim bar bagtym olup kanatlan bedew öňüňe diňeňe açyp duýgany bedew öňüňe diňeňe sana kadaly bedew Aprel ayının sonky ýekşenmelerinde milli bedew bayramçylygy bellenip geçilýär türkmen halkyna. Diňe bedew bayramy türkmen halkyda da beýleki gaýry döwletlerden türkmeniň ahal tekatyna gowanyp begenýän ýöretim mehmanlary gelýär. Başga ýurt döwletleriň raýatlary olar hatda ahal tekatynyň sin sypatyny, owadanlygyny sinlemek üçin atdyň jan köýerle bolup gelýärler. Milli bedew bayramçylygyna gaty taýynlykly geldik. Onu näme bayramçylyk günlerini atyňyz bolsun ýesimiz gelýär. Beren gyzykly gurunňyz üçin hem köp sag bolsun aýdýas maşgalaňyzda diýseň täsirli gyzykly söhbet etdik. Derýa şu pursatda öz arzuwlaryňyzy hem iýleşlerimizi ýetirip bilersiňiz pursat döredi. Türkmeniň milli bayramy bolan milli bedew bayramçylygy bilen türkmen halkymyzy hormatly arkadamyzy tüs yürekden gutlaýar. Ahal tekatynyň hak howandary hormatly gahrman arkadamyzyň zan sag ýurt bähwetli dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri rawaj alsyn. Şeýitleriň atçynatlaryň atlarynyň ýarışda ýeňiş kazanmagyny arzu edýär. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maşgalaňyzyň bereketi artsyn, nesiliňiz örňäk gitsin, toy bayramlarda, bir ýarışlarda, aýlawlarda atyňyzyň ozmagyny, ýeňiş kazanmagyny arzu edýär, janyňyz sag bolsun. Hemişe ata watanymyzyň ösüşine münasip goşan. Köp sag bolun. Mehriban ýyleşler. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýyly Saparflaryň agdybir maşgalasy üçin ýatdan çykmajak ýyllaň biri boldy. Ýagny Usat Seyis Derya Saparfa Türkmenistanyň at gazanan atşynasy diýen hormatly at berildi. Munuň üçin hormatly ady eýe bolan Türkmenistanyň at gazanan atşynasy Derya Saparfyň gahrman arka dagymyza alkyşlary dowamlydyr. Şuňam iň bir ýatdan çykmajak günleriň biri bana hormatly arkadamy Türkmenistanyň atdan atçynasy diýen at berdi. Men hem türkmeniň ahal tekatynyň hak howandary hormatly arkadamy türkmen bedewiniň milli bayramçylygy bilen tüs yürekden gutlaýaryn. Hormatly arkadamy jan sag bolsun, il ýurt bähwetli dünýä ähmiýetli alyp barýan işi rawaj alsyn. Anhaýdy diýleşler gepleşigimiziň şu ýerdeki sanyna Usat Seyis Derya Saparfyň agdybir Batly hojalygyna mehmançylykda bolduk. Bizde ýene bir ýola dünýädäki gowdatlar arzu edýär. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rawaj alsyn. Hormatly prezidentimizi, kulli türkmen halkymyzy ýurdumyzda giňden bellenilýän milli bedew bayramçylygy bilen tüs ýüregimizden gutlaýar. Arzuwlarymyz hiç wagt ýola adaşmasyn, goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetirmeýän menziline barp etsin. Hoş sag bolun, eziz ýyleşler.